Gülcemal yaňy bir ustad kompozitorymyz, meşhur kompozitorymyz Nuri Halmamedowň haýrany galar diýen aýdymyny öz boluşly täze rewişde ýerine ýetirdi. Entek näme görýän, öňüne kanun sagdyraly görýänmi? Häzir Gülcemal biziň mehriban tomaşaçylarymyz, hormatly halipalarymyz üçin kanun sagdyraly bilen bilelikde özüne sadanarlyk edibem. İkinci aýdym ýerine ýetirýär. Hawa. Onu gollalyň mehribanlar ikinci aýdymdan diňleýäs. Quando solo sopra l'orizzonte meccano parole. Si è succino che con estonse viche ai casole. Se non ci sei tu con me. Time to say goodbye. Paesi che io non ho attraversato mai più. Adesso soli vivo con te. Partirò. Suonami per morire che io non ho nada nascito mai più Berekeler Gülcemal, köp sağ olun. Kanun sagdyralyna dünýäň meşhur nusxa aýdymlarynyň birini usatlyk bilen ýerine ýetirmege başardy. Ýöne Muhammed Oraz halipalarymyz bu babatda näil pikirde? Elbette halipalarymyzyň pikirini, halipa maslahatlaryny hem de täze gutdoglaryny, arzuwlaryny diňlemek üçin şul opera vokal sunugyny muştoklarynyň söýgüsini gazanan Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew söýde geçirýär. Assalamu alaikum, hormatly kardeşler, hormatly iýleşler, hormatly watandaşlar, hormatly tele tomaşaçylar. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, gahrman arkadamyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, ähli iýleşlerimizi, watandaşlarymyzy ýetip gelen täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsüregimden gutlaýan, goý täze 2025-nji ýyl özüniň arskaly bilen, bereketi bilen gelsin, goý her bir maşgala saglyk getirsin, goý 2025-nji ýyl düşümli ýyl bolsun. Bizi bagtyar, bolelin durmuşda ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, alyp barýan il ýurt bähwitli işleri, el madama rowaşlyklary beslesin. Goý gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň belent başlary aman bolsun. Arzuwlar hasyl bolsun. Hemmämiz bilelikde Gülcemal Taýlyewanyň çykyşyny üns bilen diňledik. Elbetde Gülcemalyň bir üýtgeşik tebigy gowsesi bar. Şu biziň opera ustadlarymyz Maya Kuliýewa, Medeniýet Şahberdiýewanyň sesine ýakyn sesi bar. Gülcemal saňa üstünlük arzu edýän, sen parlak ýyldız bolmany munasyp gyz, saňa gelecekde ak ýol arzu edýän. Janyň sag bolsun, köp sag bolun. Köp sağ olun Atajan ağa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Joşuny wadyňyz hemişe toý bayramlarda ýanglanyp dursun. Alyp barýan halipa şagirtlik ýoluňyzda da üstünlük hemraňyz bolsun. Bayramyňyz da mutlu bolsun. Köp sag bolun. Şu pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň alyna ak daňlar ataran Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyň, arkadagly gahrman serdarymyň janynyň sag bolmagyny, başynyň aman bolmagyny, äkli ýyl ýurt bähwit tutýan beýik işlerine, edit arkadagymyň, arkadagly gahrman serdarymyň işleriniň ileri bolmagyny tüýsüregimden arzu etýän bayramyňyz gutly bolsun.
Mehman ileşer, edi tomoşaşırlar biz bayramçılıkta varamız devam ediyor. Gow ardular aydılya. Kemal, täze ýylla her bir günimiz täze arduwlara ýar bolsun. Görýän meýän sen ýene de bir gow ardu etdiň. Entek näme bätdeş gutarýança sen men kän arduwlamy diňlersiň. Hemme ämedem diňler. Bugün aydylýan aydymlar diýsene. Aydylmaly aydymlar onnonym kän. Elbette aydymlar diýende bäsleşimizde innik gatnaşýan aydymçymyz hem gelýär. Şamrat Artykow. Ýanymda çagyrýas. Şamrat salam, hoş gördük. Bayram gutly bolsun. Sağ olun. Şu fırsattan peýdalanıp, o kahraman arkadağımızı, arkadağı kahraman serdarımızı, ähli Türkmen halkymyzy täze el bayramyny tüýsürümden gutlaýan. Köp sag bolun, arduwlaňyz hasyl bolsun. Bizem size täze ille täze üstünlikler ardu edýäs. Şamrat, size bu bätdeşikde üstünlik arduw edýäs, sahnaty da garaşýar. Ulu hormat bilen baş üstüne. Gel kırp bilen darayın tası aile gecelerin urvan ilinde Simcin Dünya simcin Bağımda bülbülüm bulup sayrasam Simcin Dünya simcin Şamrat, köp sağ bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymyňyz üçin. Berekella Şamrat, köp sag bolun. Inni bir halipalarymız üçin aýdym ýerine ýetirip berseňiz, şeňizi, lawzyňyzy has, anyk diňlärýäli. Baş üstüne. Aytsam senin vasfıny Razidir sultan
Aytsam senin vasfını Radidir ey sultan Zahan etdim kesbini Hükmü revan yol sultan Zahan etdim kesbini Hükmü revan yol sultan Nusvan sin gelir Husnuna bilen günne Nusvan sin gelir Husnuna bilen günne Belki gumanım zinde oynar elvan han sultan Belki gumanım zinde oynar elvan han sultan Şamrat berekella diyaz. Köp sağ ol. Şamradın yerini yetiren aydımını özünün bir halife maslahatlarını vermek üçün hem-de bir bayramçılık kutluqlarını beyan etmek üçün bizim şu yerde oturan halifamız va Türkmenistan'ın hormatly İlyas Ulfi Türkmenistan'ın halk artisti halife Kaqigelli Şarifa hormat bilen söz geçirýär. Sağ olun. Esselamu aleyküm. Mehriban adamlar. Türkmenistan devletimizde ulur şahatlığı da var. Yılın parlat yıllığı adlı bir ateş geçtiyor. Buna diysen guvonyat, buyusonyat, hormatlı arkadağlı hirdarının tagarları bilen toylar şuttur. Ben Şamra'da ayçak maslahadım. Tuğulama govaydın. Begeniyat, guvonyat. Yine de bundan böyle ayamır depmin güyüşönürüp goğur aydımlar aydıp goğu halkımıza hizmet etmeni arzu ediyoruz. Şuraya alaki büyük derece yetiren hormatlı arkadağlı kahraman herdarımızı can sağ olsun, can tutumlu işler rivaj alsın. Sağ olun. Köp sağ olun halife, şunki davaramıza, şunki bätleşigimize gelip bir digerli gerekli maslahatlarınız bereniz üçün köp sağ olsun. Aýdýas, täze gutly bolsun. Mehriban ileşler häzir bolsa söz nobatyny özünün ajayip aydımları, iň belen teňlerden ýerine ýetiren aydımları bilen dinleýijileri haýrany oýan halifamyz Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýew geçirýär. Halifa, söz sizin. Assalamu alaikum hormatly illeşler, hormatly kärdeşler, hormatly halipalar. Ine Türkmen halkymyzyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyzyň taýyz tagallasy bilen güleçýän döwrümizde ine şeýle bir ajaýyp ýene bir toýly wakanyň şaýady bolup otyr. Şeýle ajaýyp mümkinçilikleri Türkmen halkymyzyň milli lider gahrman arkadamyz, hormat prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyz döredip berýär. Çünki biziň ýurdumyzda halipa şäherlik ýoly giň germalýar. Şamrat Artiqow barada aýdamyzda Şamratyň şeýle höwesi bar, gowsesi bar. Gelecekde näme gowy derejeler arzu edýän sunat ýoluny öz dinleýijini tapmagyny, derejeli orunlara münasip bolmagyny tüýsüreden arzu edýän. Bizi şeýle ajaýyplyklara ýetiren Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyza, hormat prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyza çäkli sawalny edýär. Şeýle ajaýyp pursatda bütün Türkmen halkymyzy, Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagym, hormat prezidentimizi, ähli sunat işgärlerini ýetip gelen täzir bilen tüýsüremde gutlaýan. Täzirimiz gutly bolsun, toýlarymyz toýlar bolsun. Kakelli halife, Suhan halife maslahatlarınıza köp sağ olun. O nesip olsa gelecekte bir sizin maslahatlarınızdan netije çıkarıp bir halkımıza, ilimize, önümüze hizmet ederiz. Şu fırsattan peydalanıp kahraman arkadağımızı, arkadalı kahraman serdarımızı, ähli Türkmen halkımızı yetip gelen täzir bayramını tüýsüremden gutlayan. Köp sağ olun Şamrat. Arzulyňyz hasyl bolsun. Şol halipalanmaz ýaly sizem halipalyk derejäge ýetmeňizi tüýsüremden arzulaýar. Sunuňyz ýoluny üstünü kemraňyz bolsun. Sağ olun. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, täze bayramçylygymyzyň bozagynyna selbi ýylyň parlak ýyldy bähdeşigimiziň şowhuny hasam bir belentleri göterilýär. Indi sahnamyzda haýsy aýdymçy çykyş eder. Yılın parlak ýyly 2024 adly bätleşigimiziň jemleýiji tapgyryna çykyş edecek. Indi kaýdym şeýni elan etmek üçin biz mehriban kärdeşimize söz nowatyny geçirýär. Onu kärdeşler ýene-de söz nowaty sizden başlygyna. Köp sağ olun kardeşlerim.
Ähwalar biz bäteşigi Türkmene mahsus şahanladyk bilen dowam edýär. Uduq Şemal, bugün ýylyň parlak ýyldydy bolmagy isleýän aýdymçylaryň arasynda dessanlaryň gahrmanlarym bar. Şeýlemi, olar kimkä? Zöhram ýa tahirmi? Yok, Zöhre de däl, Tahirim däl. Oň ady Leyli, familiýasym Mämmedova. Bugün Leyliň ýerine ýetirjek aýdymlaryny diňlän aýdymsaz söýjüler oň aýdymlarynyň aşygy bolarlar. Ine de Leyli. Leyli, biz siz bäteşiňizde hoş gördük. Üstünlük hemraňyz bolsun. Bayramyňyz gutly bolsun. Menim şu gün şu bätleşige gatnaşýan deň dostlarymyň hemmesine üstünlük ardy edýän. Leyli, Ayazava hat ýaz gördüňizmi? Hawa. Bu ýyl onda ýylyň parlak ýyly diýen göçme kubogy men kiwortyny hat ýazansyňyz belki. Yok beýle däl. Ýylyň parlak ýyldy atly bätleşige öz zehiniň, zähmediň, ihhlasyň bilen ýetmelim kädiýän. Leyli, onda biz size bu bayrağa öz ihhlasyňyz bilen, zähmetiňiz bilen ýetmek tüýsüregimizden ardy edýär. Sag bolun. Şowluklar ýar bolsun sahnamyz, size garaşýar.
Leýli köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdym üçin. Elbetde bu aýdymam bir has bir joşun aýdym. Leýlem ulu huzu bilen joşun bilen da baramyda ýerine ýetirdi. Biz Leýla üstünlük arzu edýär. Bilýän Muhammed Araz şu Leyli gyzymyzy biz hem kiçiklikden tanaýasa eline skripka jynalyp ýörete saçlyk mektebine gelýärdi. Özüm şol erjelligi, şol ihlasy, şol höwesi ine Leyliň şuň günü ýurdumyzda bir iň awraýly bätleşikleň, iň meşhur bätleşikleň biri bolan ýylyň parlak ýyldyzy atly bätleşigine getirdi. Elbetde bu bätleşigiň ýeňjisi bolmagyny biz Leýla tüýsüremizden arzu edýäris. Muňçin bolsa Leyli siziň ikinji aýdymyňyzam hormatly halipalarymyza illeşlemede dinletmek gerek. Elbetde. Sağ olun, baş üstüne. Eger mümkin bolsa, Bayram Hudaý Nazarowyň derýa aýdymyny ýerine ýetirip bereň. Gezip çyksam kenaryňa le, kenaryň lele zar derýa, durna düşür sonaryňa le, gözlerim intidardır derya, durna düşür sonarına le, gözlerim intidardır derya. Dargar gider bulsu derdim o, sana düşse nadaram derya. Köp sağ olun Leyli. Men bolsa nadarym biziň halipalarymyzyň arasynda şu siziň ýerine ýetiren aýdymyňyzy başyny ýaýkap höwes bilen dinleyen biziň ustadymyz, biziň toy bayramlarymyzda ajaýyp owadan milli libaslar bilen çykyş edip dinleýijileri dünýä sahnalaryna haýran oýan Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewa düşdi. Dogry aýdýan. Hälden bäri el şarpýa bol bilezikleriň şykkyrdyzy şulgy bätleşigi ýanglandyryp otur. Şoň üçin Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewa sözi geçirýäs. Salam aleyk hormatly halipalar, kardeşler, hemden şu ajaýyp owadan bir tahnada çykyş edýän gatnaşyjylar. Şu owadan tahnalarda bir şeýle ajaýyp bätleşikleri gurnamaga ähli şertler, mümkinçilikler döredilen biziň ýurdumyzda biziň hormatly gahrman arkadaýymyz, arkadaýyl gahrman terdarymyz tarapyndan biziň ýaşlamyda uly üns berilýär. Leýli ilk bilen ataňa üstünlük arzu edýän gelpetelendi diýen aýdym, halk aýdym äheňde aýdylýar. Soň gaýdan aýdymyň bolsa bir mylaýym ses bilen ýerine ýetirilýän aýdym. İkisinem tüweleme ýerine ýetirdiň. Ýokardan aýdanda da sesiň şeýle bir açyk, düşünükli eşdilýär. Esasy aýdymçy bir sözlerini düşünükli edip halka ýetirmegi wajyp mykadýan. Şo wajyplyk sende bar. Sesiň owadan tüweleme ýakymly, sahnada özüň şeýle bir erkin alyp barýan. Şu pursatdan peýdalanyp ilki bilen ähli gatnaşyjylara üstünlük arzu edýän. Şu ýerde bir ýylyň parlak ýyldyzy münasibi bolsun. Menem sen münasip diýip hasap edýän. Elbetde şu ýerik 10 tanak aýdymçy bolup 10 tanak bolup çykmaň ödemeýär. Ýeňji diýmek şol. Onyňyzam ýeňji. Sebäbi bir giden aýdymçylar we bir giden dekini ýaşlaryň içinden 10 tanjak aýdymçy alynan bolsa şolaň hemmetem ýeňji. Tede tüýsüremden gutlaýan, şeýle ajaýyp mümkinçilikleri, şertler döredip berýän. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaýymyda, arkadaýly gahrman terdarymyda tüýsüremden sag bolsun aýdýan, goýalaryň janlar sag bolsun, belent başlar aman bolsun, hemişe ýurdumyzda toý bolsun. Ýetip gelýän 2025-nji ýyl bilen tüýsüremden gutlaýan, goý düşümli ýyl bolsun, toýly ýyl bolsun. Bayramyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun Züleyha. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Owadyňyz toý bayramlarda ýanglanıp dursun. Sağ olun halipa.
Menem şu fırsatdan peýdalanıp agdy bir türkmen halkymyzy, gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy yetip gelen täze ýyl bayramçylyk bolan tüý süregimden gutlaýan 2025-nji ýyl beýleki ýyllar ýaly watanymyza, halkymyza ırsgal, döwlet, bereket getirjek ýyllaryň biri bolsun. Gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Arzular hasyl bolsun. Selvi, ene görüşme diýaly bayramçylyk